Oğlanlar, kızlar, hemmeňize salam. Bu abzorda Audi A4 birinci pokoleniýa. Never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. If all the things you never show, there are the things I want to know. Bizim kanalımızda bu birinci Audi'dir oğlanlar. Şoň üçin iminni birinci pokoleniýasyndan başlarlydyk. Şeýle karar berdik. Şondan iminni Audi A4'ün birinci pokoleniýasyndan başlaýar. Ondan soň 2, 3, 4 gider şeýdip ýylly täzelerde çenne abzor eder. Abzory maşyna nädir şol maşyn? Eger ul maşyna çenne sesi meňkiden beter esdiler. Abzory birinci tarihinden başlaýan. Bu kuzovda Audi kompaniýasy 94-nji ýyldan 1994-nji ýyldan 2001-nji ýyla çenli çykaranlar. 1999-njy ýylda restyling edenler bu maşyny. Başta çykanlar abyşny çykýar, soň restyling edilen çykýar. 1999-dan 2001-e çenli uje restylingi çykanlar. Bu maşynymyzdan biziň restyling edileni 99-njy ýylyňky ýöne daşynnaky şu doполнительный zatlar soň goýulan sport edip soň öwürüpdirler da diskajagy zady заводской däller. Soň sportivna öwürler. Daş witçaşyna seredin. Liçna men özgü bilmeýärdi. Sizden baka beriň, video başlamak daş witçaşyna gelip bolupdyr. Men ahaladım. Edil prostoýda men has owadanyrdım, sportivnje edipdirler. Bärde ýene bir zat motorum badyr. Sportivne edeniňe dege motor opsiyon ýörüşi gaty goýadyr aýdyp berjek o barda. 94-nji ýylda bu maşyn çykyp başlandan soň Audi kompaniýasy 99-njy ýylda RS4'ü çıkaranlar. Şöyle suratını koyacak. Sportivni maşin. 2.6 motorluk. 380 atın gücünü. Nolan yüdeçenem 4.9 sekundda çıkıyor. Yani 5 sekunda yeter etmez çıkıyor. Sonra RS4'ü çıkaranlar. Sportivni edip ondan sonra RS4'ler çıkıp başlandı. Ondan sonra RS4 yoktu. Bu kuzufam Audi'nin A80 diyen modelini çalıştıdary şuna meňdeşiräkdir çalakçylyk ýöne bärde wapşe polny ütgendir bu. Maşynyň daş widi barda. Oyn edilip diskler oglanlar şuna sportivni diskler. Doполнительно daklan zatlar. Spoiler diýilýär, banan diýilýär bizde. Siz näme diýäňiz hökman suratda ýazyň şuna. Bir de banan diýip öwrenşin. Ýöne abyşny spoilerim diýilýär. Öýtki bamperim şuň ýaly doполнительно zatda. Görýänsiňiz özüňiz. Polny sportivni edilen näre maşyn. Daş widna hiç pretenziyamız yok. Gowy urupdurlar owadan, renk ham owadan. Ýene bir aýdyp geçmeli. Şurada Audi RS4 çykda, sportivni bu däller. RS4'ü. Şol çykanna 99-njy ýylda iň gaty gidýän maşynyň hataryna girendir. Ýagny şuňa prostoy maşynyň iň gaty gidýänleriň biri bolýar. Audi'nin kaçystysyna özüňiz bilýäňiz. Nemetski kompaniýa. Şoň üçin bärde edil BMW, Mercedes näil kaçysty bolsa bärde de şoň alykdyr. BMW, Mercedes'ten polny konkurensiýa edip bilýän kompaniýada. Audi'nin fanatlary hökman suratda like, kommentariýa dostlaryňyza paýlaşyň we agza bolun. Uje 30 000 etip gelýär, reski 50 we 100 maksatymyz şol 100'e etmek. Şo knopkany men alaýyn da, şoň üçin hökman suratda agza bolun. Eýleki kanallary alak biz bot nakruçy dedemzok, özümüz halal galýanyr. Statistika girip arkaň görüp bilýäňiz. Maşynyň içine geçenmizde oglanlar. Lük ba elbetde. Esas bir ünsürme zat. Bizde lükli maşyny kategoriýalar, şondan lüge aýrytyn ünsürýän. Pastaýan aýtjandyryň size her wiziamda şonam ýatlyp geçeýin. Şuňa açyk rul jaşy multi rul däl, ýöne rully hiç zat ýok bärde. Diňe signal boldy. Elbetde klimat kontrol oglanlar we 6 disk okoyan öz audio sistemasy bardyr. Ýa-ni diňläp gördük, elbetde çykarşy gowy. 6 san disk ýöne bagajnikdadyr. Bagajnik barda aýtyp beremde görkezjek. Bagajnikdadyr. Ol BMW-laň könesini, ondan soň 96 balonny ýygyna elenler şol. Şo taýda bärde lişni ýer goýmaz diýalyk. Aňar ditdiler spesialna. Atýan disk aňarda iberden geçirip durýar.
Funksiyalarından bärde olanlar, bärde ütköçük bir funksiya yok. Maşin 99-njy ýylyňky da, şondan kägbi ütköçükler da garaşma. Zawod koşuň alçyk pulças değil ya. Sentr zamokba, gurpluya, atça, ana ol bir plusy. Bu kuzowda olanlar salyarkada, ýagny dizelli işleýänem gelenler motorlar we benzin. Bu elbetde benzini var. Hem mehanika. Men mehanika aljak, men mehanika sürmän gowurýan, holgun mehanika maşin gerek diýip bir 4 sana adam ýazyp WhatsApp'dan maňa. Ana mehanika isleýänler siz üçin amatça maşin. Men için özüme mehanikadan avtomat saýlardım. Avtomat uşa udobny bilemok. Has ýaşyrak bolan bolsam, has ýaşym kiçik bolsa, onu belki mehanika saýlasam, saýlardım. Ýöne inni komfort bolýan. Şol üçin hem avtomat saýlardım. Atak ana mehanika maşin kime gerek bolsa. Bu kuzowda olanlar 2 san privat değil, şuňaly quattro, bula quattro. Quattro diýmek Audi'ň öz bir fişkajy, polny privat diýmegi. Düşünüňiz. We peredni privatda gelenler var, diňe öňkü tigirler widuşlar bardyr. Bunymyz biziň polny privatdyr. Şoň üçin hem quattro diýilýär. Şerdiň olanlar gologramma, ýagny başgaça proyeksiýa diýilýär. Speedometr zady, emme zady şu laboya çykýar. Haýsy dogry, onu siz kommentariýa ýazyň. Bize bärde ýön aslanlar gologramma diýär. Ýöne geçenki videoda ýazanlar var, proyeksiýa bu diýilýär hakykatdan. Men seretdim, proyeksiýa da diýilýär, gologramma da diýilýär. Haýsy has dogry, onu siz kommentariýa ýazyň. Podograf sijenye elbetde badyr olanlar serdiň Audi'ň şundan öwren. Hemme zat bir 99-njy ýylyň köni bir simpatiýsyn edilenler. Torpedan kaçystowasyna bu da holunky abzor eden Honda'mız var. Şonunky ýalak material, bir pinoplastiýal material, ýumşak. Kaçystowasyny gowy edilen torpeda serediň özüňiz näçe çeýil bolan ýöne torpedada şu aýrabak adam ýyrtylmadyk da. Dut kameralarda we Lexus ES 330'lar, 300'lük şolon keseli şörde aýrabagyň şöre açylýar kileýde. Ana şu keselne bärde ýöne oňa zat ýok. Torpedada tykyrda pykyrda boljak zat ýok serdim. Tykyrda da näňde det bolanok. Döwrüne edilenler kaçystowa. Bärde şuňa çyk, barda çok. Bärde şeýle barjagys. Kiçijek. Salonyň ýagdaýy edil bu maşina salon elbetde olanlar arasy saklantyr şörde bir çalakçylyk bar, onu tikdirip bolýar, mesele ýok. Mata salonlar, sijenýalary gaty udobny oturmak. Bularda howpsuzlyk hem ýokary derejede olanlar bilýäňiz. Nämeslaň ähilekdigini. Şoň üçin gapdal şeýle aýrbakdyr. Aýrbak atkanmyň. Ana oturjak kel berädir. Öyle görýär. Hem ýerde aýrbak bar. Uşa 99-njy ýylda hem ýerde aýrbak goýulan. Sunkam elbetde mydamy ýanynda auksionda satar sony. Bärde şuňalçyk paduškaçyk. Açılýar şeýle. Bärde de şapyrdyk. Genanjydan elip durýar maşyn. Ýyzky sijenýalar udobny olanlar oturmak ýöne biraz darrak. Men ýyzky öňkü sijenýany özüme görä etdim. Geçenerek Honda'da görýärdim, näle giň oturýar. Men bärde ýöne oňal giňlik ýok, ýyzy darrak. Öňü giň, gowy öňü. Mesele ýok ýöne ýyzy biraz darrak. Sijenýalar udobny oturmak. 2 adam arkaýyn oturýar, ýöne 3-nji adam bärde ujally işini. Severdim men gaty bir daýogda adam däl, ýöne görýäňmi? 2 adam üçin ideal ýyly. Ýyzky sijenýalaryň hem sastaýanyasyny özüňiz görýäňiz, ýyrtyk zat ýok. Normal arasaca himçisk ettirsen bolýar. Setka zat ýok eken ýöne bärde. Apşifkalar kaçsa gowy edilen bärde aýnan blok edýän bakawoýlary kontrol et bolýar, stationýaly gözüňe. Şuňa knopkada bärde de sentr zamok. Bagajnik. Ana ogranlar ýanky. Men size görkezek diýen adam. 6 san diskini görýärmi? Şunu şey diýip çyksalyň bärde. Magnetofon wa. Şey diýip çyksalyň. Bolly. Ýapyk goýa, görnür o magnetofonu. Bagajnigam gat ullal olanlar, kiçi bagajnigam. Gat uldal. Audi A4'ün özden bir ul maşin derler o. En esas zat olanlar. V6 elbette 2.8'lik motor. 193 atın gücü. Nollan yüdeçenlem 7.4 sekundda. Yani 7,5 sekund diye palayla 7,5 sekundda çıkıyor. Bu polny privatdyr.
polny privat bolan üçin 7,5 sekundda çykýar. Eýlekse biraz soňra çykýar. Peredni privat. Sebäbi badalaryny polny privat çalyp badalýan. Polny privaty köpsi näme üçin gowy? Russiýada da hatda görýärsiňiz, polny privat ýaman gowy diýip. O taýda aslanly buz bolýar, taýa nokmaşyn ýol tutuculugy bolýar. Ana şoň üçin çapışanlar üçin hem polny privat näme üçin gowy? Razgon çaltalýar. Polny privat bolsa maşyn öňki tegri veduşydan, ilki tegri veduşydan çalyp badalýandyr. Ünseren bolsaňyz, BMW-laň täzesinde ýa-da köp maşynyň täzesinde awada dik gitýänler, ýani başda polny privat, soňuja ýerke öňki işleýär. Başda şol badalyrmak üçin 4 wada dik gitýän ol pastiýanly polny privat. Düşünýäňizmi? Eýlekide awada da başdadyr diňe. 60-a çenim 70-a çenim polny privat, ondan soňra ötüşýär. Bilen ýan kaýdyşym ýalyp dizelle gelen bardyr, edil biziň ýurdumyzda ýok. Men görmedim. Ýöne salyarkada çykýan bardyr. Köp ýurt üçin salyarkada çykmagy gowy. Näme üçin? Olarda benzin gymmat, salyarka arzanak. Hem salyarka biraz ekonomi işini variant bolýar. Şoň üçin hem köp salyarkalar gowy benzin alanlar. Indi sürüp görelim. Howpsuzlyk rümeni ýatdan çykaramrak birinji bilen. Indi otlan şonu görkezýän size. Söyleyeyim ne? Men mekanika sürüşümden käýýän bir kol tutýan da, bir kol tutmaň ulanlar. Sebäbi ellen çykyp gitýär da, düşdüm. Akoýlar men ýa özüme görä sazladym. Konditsioner badyr berdi. Men şu wagt işletjek konditsioneri. Ses eşitmez. Men çet kallar Allah. Barada jıngırlaýan, näme üçin jıngırlaýar karap? Men ama daklan. Yürüyüş, oğlum. Rul aşak düşýän eken gowlady. Olanlar maşynyň yürüýüşi elbetde bu jıngırlyk. Näme üçin jıngırlaýar men bilemok. Häzir ýesinden sonra görürüz. Belki şu video registratorda tolup biler. Tormos tutuculuğu hem gowy. Audi. Balan tormos tutuculuğuna zadna sözde var bilýäňiz da. Maşyn mekanika ýürüýte süresi gelip öğrenir siz üçün. Şuňadyr nolan 60'ın barlaly. Maksimal çal çykmaly. Polny privat bolan üçin. Nolan 70'e morkitde olanlar gowy ýörýär, maşyn görüşüne hiç söz ýok. Ýene bir da 99-njy ýylyň maşyny lişne pykyrda ýok bunda. Normalja sastanýa saklapdyrlar. Çalakçylyk rasxotçuklar bar maşyny. Onam bilen gürleşersiňiz. Maşynyň näme rasxoty bolsa, şo alaňyzda esinden gön aýyrtmaly. Bärde de çalakçylyk rasxotçuklar bar. Ýöne motor korobka söz ýok. Ýörüşini özüňiz öğrenýäňiz. Telefon basamo. Ýörüş gatuw maşyny. Şuma izolýasiýa pesrek. Ýöne biziň lügumyzda açyk durdy. Lügum berde oy ütköşük emme bu. Men aruşnaym kaýtdym. Ýa-da ütköşük. Audi nemsler dary. Ne yumşaklygyny şerde ýoluň saat ýeri bar. Şonu görürüz. Maşyn ýeňillel, agyr maşyn. Şondan hem yumşak. Ikinji skorda basyp görelim. Yürüyüş gowy. Oğlanlar, bu maşynyň zapçaslary barada men paka hissat bilemok, ýöne men ýesinden elbetde sorak görür. Nähilek boldy. Zapçaslar bardy men hissat bilemok, sebäbi Audi'ni birinjide abzor edýän. İkincidenem gyzyklanma görmedim däre. Şondan BMW Mercedes'e men uje size aýtdym nähil zapçaslardyry. Bananyň zapçasy kynırak. Ýöne BMW imini kareykanky mesele ýok. Soň
Eyle pişik gözüňem Koreyka modelleri vardır 2004'lerde da. Ana şolarda mesele yok. Uje eylekisi F10 gitdi. Ana olarda mesele ba. Zapçaslar biraz gymmadyrak. Imine bada ýöne gymmadyrak. Koreyka modellen karda sebe Koreyka bolýar da. Bu maşinam zapçaslaryny häzir men sorajak. Aşakda men size ýazar nirde ba. Marda elbetde badyr. Mary bilýäňiz maşynyň merkezi, maşyn söwdan. Maşin var arada ayrıten fikrim. Ana staruşka boyama da doğru staruşka boyama diýdiňiz ba. Bahasy näçe diýip sorajaklar. Aýtsak. Maşin mehanika gowranlar üçin. Kim mehanika sürmän gowransa ana siz üçin. Bahada gatamatly. 2900 dolar. Iň soňky bahadyr o. Ondan aşak bolýan däldir. 2900 dolar ana şu maşynyň bahasy. Vit ba. Çalak-çurok çykdyjyklary ba, onu bilýäňiz. Galanan bu saňyda alyp gelýäňiz, görýäňiz motor korobka gowy iň esasat galanan melaşat. Zapças ýagdaý. Ýesinden soradym. Bar ekeni mesele yok marda hemme zapçasy ba. Kim şuňa açyk Audi isleýän bolsa ne ulanlar size maşin mehanika hem bahada amatly. Iň esasat baha arzan bolmaly. Baha arzan zatlar gözläsdi öldü de bilýäňiz de. Amatly eken. Ýöne oçuk-buçuk çykdyjyklary ba, galanam gelip göräň. Aşakda men nomerlam kime gyzyk bolsa şu maşin maňa jaň edin. Men siz bilen çataýyn ondan görüşdirýär. Kime gyzyk bolsa, maşin mardadyr. Mara gelmersiňiz, mara gelýäňiz, biz barp bilemok içerik. Maňa jaň etjän lewa etip görkezip bilýär, bir daha şurada içerik akitjänler sowranlar. Kime gerek bolsa maşin gelin, özüňizi görüň. Özüňiz başga ýerde bolsaňyz bärden usta guradyň, ustalar ba. Haýyş etseňiz ýok diýmez. Ana şuňa alap zor bolanlar. Awjyň bu başy, netip bolsa täze awjylar çykyp başlar. Şoň üçin hökman suratda like, kommentariýa dostuňyza paýlaşyň, kanaly agza bolun. Maşin öz bahasyna degämi? Elbetde degär. Men pikirim maşin öz bahasyna degär. 2900 dolar. 2900 dolar şu wagt Opel zat alyp berdi. Opel'den müňese gowy. Ana şuňa alap zor boldy. Göwnüňize ýaranır diýip pikir edýän. Like çagaş, kommentariýa ýanky zatlar hemmesini edişdiriň oglanlar. Aktivnis artsın, meňem motivasiýam artar. Kim şuňa alçyk Audi arzu etýär olsa, her biriňize nesip etsin, iňe sağ-sağlam jaňy sag bolsun.